media tamagbalary, habarsız galmaň, stresli bolmak, depressiýa girmek, ýagny depressiýona girmek gadagan edildi. Sebäbi habarsız galma etmişiniň täze bölümine hoş geldiňiz. Salam aýkym, men Dewran. Keypimiz gaçmasyn. Bizim elimizden geldiğiçe gızıklı täzelikler size yetirip durar. Onu näme gamgussa gadagan diýip täzeliklerimize başlaýar rap dünýäsinden. Abduday Fit Vagrant nuňaýdymyna klip çykardylar. Damjalar soğuk hem yürekler gowak. Öndenme köpese boşlukla hava. Üç sapar ailede bir sapar savat. Bir topar gerekse savat. Yine min sapar tova. Yine min sapar tova. Üstüne min sapar tova. Damjalar soğuk hem yürekler gowak. Öndenme köpese boşlukla hava. Üç sapar ailede bir sapar savat. Bir topar gerekse savat. Bayram Hoca Atıf'ın täze klipi ýadyňdamy? Oyun diseler genglerdi, gülü onu genglerdi, yadında mı? Bilece demimizem dinlerdi, yüreğimi de dinlerdi, yadında mı? Hemrara Jepf'tan Cemile Aydymynyň konsert görünüş klipi. Qaharlıca Cemile, bakanda düştün elime, koyay dime günüme, cevap bir hayfedime. Qaharlı Cemile, bakanda düştün elime, koyay dime günüme, cevap bir hayfedime. Ýaşaýdymçy Arslan Nurdan Sevgin gerek klipi. Gerek bana sevgin gerek, sensiz olmadı hiç yürek, kalbimdaki mehrin yeter, dünyam baylığına derek. Halk aydın seyircileri, siz üçün täzelikler Garaja Garajaýew'dan. Ay bir bana tüm oynayıp hanım geçti, gözüm kadar da sıkar vurguyum. Yine bir halk aydın Bäşim Ýolamanowdan Gumlu gelin. Un iline düştüm mihman, saça gaçdy gumly gelin, bir günduňa müňün salam, kabul eýle gumly gelin. Hana gel gallar başyny. Ne etýäň? Naharışyr. Näme naharışyjak bilen? Просто картошка soğanla. Вообще-de soğan ilk doğru geldi ama men soğan yirişer ha. Soğan yirmiş ya, soğan birinci atmalı bilen hop sen näme? Yarın. Zaten yürüytü Türkmen kanal var, Вкусно здравствуйте, Türkmen olanlı kanal var. Gör açıda emmel adam başladı. Yürüyen emet çok ha. Naharışyr ben öyle. Oo. Koysan. Oo. Вкусно, здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я для вас приготовлю что-то с чем-то. Меня зовут Давлет, за кулисами моя жена. Evet. O da öğretmenler girişin gördün mü? Вкусно, здравствуйте diye ilk koyar. Sen ne biliyor biliyor musun? Ağzalım, ben paylaşalım. Oo. Paylaş, sen yekiyordun görecek kolem. Yok olacak. Ağzalım, ben paylaşacak. Yaşar, Stalin silkasını koyup geçecek. Devlet deyip Türkmen dostumuz. Gol naharışyr ben daha öğretmen. Geçin, görün. Для начала берем. Вот у нас здесь одна группка, значит, что вас ждет. Пока нагревается наше масло, значит, что вас ждет. Конечно же, танец от меня. MP3 aydımlarımızda da rap dünyasından başlayaz. Narzes, Fit, Faziyelme, yer çeken ok. Dimunga hile sport edil sport geç, yani menge dengim görem o içine yakken. Enimden çanga kakyan, garrımın kürpe adını dakyan. Edil pal bakyan, yala aytyan, hemen aytyan edin atama görme. Onu geçem okku bekyan, öpcan bana öpcan boyunun gülü. Instagram täzeliklerimize gelemizde İranlı Türkmen kardeşimiz Emin Tayaş'tan täze aydym.
Şehrimde yürüyen ruhumu yalanlaşlap gözüm görmeye karanlıktan maşa yaşımda şeytanlar meleği kovyalar ruhumu iseler nevede Düşümsüz adamlar yidimden her kefi deyseler nevede Ellerde taş bir yüreklen barısı devilecek fişede nevede Yürekte korku var onunla da kaygısız memnu ebadan yığandıran nevede Halypa Döwran Saparov Instagram'da oğlu Sapar'ın aydım aydışını paylaşıptır. Dostlar, men bilýän şu wagtlar köpüňiziň boş wagtyňyz bar we oyun oýnaýanyňyz, oyun bilen gyzyklanýanyňyz bar. Ýürüýte şoň üçin bir oyun YouTube kanaly maksat etmeli. Şu yerden geçip görüň, halarsınız. Enemies ahead! YouTube'da Sonya Azadovadan täze vlog. Azıcık güneşleyen, meditatsiya edýän. Mämen bilýäňiz, Instagramda köp görkezipdim. İlk elime çalýan, ondan soň hemen. Yaşlar, yine bir täzeligim. Köpüňiz gören bolmagyňyz mümkin. Yaş talantlar, aydymçylaryň arasynda bäsleşik geçirýärdik. Şol final bölümini paylaşdyk we finalda siz saýlaýaňyz. Şol wideoň aşagyna baryp, ýokarda galasowoýda çep tarap bolýan sag tarapda sesiňiz beriň. Ýöne ünslermer zadyňyz tesvirdäkler hasaplanyk. Ýokarda galasowoýda halan talantyňyzy ses beriň. Bilen ağladım ya pişman ediyemi Kurtardım perdani güldük yüzümden Sen namar beni ağladın Örmerim saçlarına cani baksam doymam Könüller ýatlar şakajygymyzda Batyr Muhammedow ýaşlyk dramasy Gaňalyň oýuny tejenne galy Gaňalyň oýuny tejenne galy Meniň ýigit wagtym ey seniň bir wagtyň Ok geçmedi ýylgynyň içinde galy Meniň ýigit wagtym ey seniň bir wagtyň Ýerdim geregim sen bolla oýlan Ähli boýdaşlaryň başlary bolan Yine bir könüller ýatlaly Ataş Jumaýew. Ýaşlar Ataş Jumaýewy köpüňiz tanaýansyňyz. Biziň kiçiligimiz şoň aýdymlar ile geçdi diýen bolýar. Bilýän bir prikolja bir aýdym maldy. Zalim ne günlere salyan Dayza brajaga sen goýan Bir bilen hanaşan iber tamçy dedi on Bardym özüm öýüne salam dedi aýulan Ejisiniň gözünden oçuk ýar her sözünden Söýle isläp gaýdyndan bir wara batşak men Dostlar, köpüňiz menden sen aýdymçymy ýa? Näme şunu aýdym ok? Sesiňe gowy, bize de aýdym aýdyp berer diýenler köp ha? Men ýürüýdi dostum bilen täze bir aýdym aýtdym. Men Döwran YouTube kanalymda. Şu yerden geçin, dinlen. Özlüyorum seni bu
Bu sevdam bitmez ki. Geldik tesirleri okumalı şakacığımıza. Geçen hepteki bölümümüzde birinci tesir yazan Atamrat Gulov bet deyiptir. Atamrat Gutlayan. Gülistan Gurtgelliyeva şeýle deyiptir. Media tamam birinci yaş toyuna birinci komentariýa deyiptir. Ýöne gynansak da birinci sen näle ekeni. Ýöne like'ın köp. Ahmet Esenov şeýle deyiptir. Media tamam başladı. Habar niyetirdi. Bir yaşını doldurup 4-4'lük habar verdi. Media tamam uzak yaşa gelecekti de Kare'nin ýzynyň niyetin gutlayan. Kare'nin ýzynyň niyetin diýjek gole prosmotr agda sanna diýjek gole sadece ol. Murat verdi Jepparov şeýle diýipdir. Tölümesiz robotmay 1000'ň içinde girsem eýýäm 53 komentariýa sizden niýetçe görüjü. Sizde de şeýle boldumy? Ay tölüme leylelay. Senem yetişerdiň nesip bolsa. Ve bölümümüzün sonuna gelipdir. Özüňize goýja seredin, like testi diýip ýazatjekkä. Hoş. Sağ olun. Dur näme aýtjaktym ha. Dostlar, egerde içiňiz gysýan bolsa, Media Tamadaky öňkü videolar görüp bilersiňiz. Hem de içiňiz gysmaz. Isleň kamera arkasyny görüň, isleň bir topar videolar bar. Ne boldy? Media Tamadalary habarsız galma. Media Tamadalar. Serýozny girýän soň Seveli habarsız galma peşine hoş geldin. Salam aleykum. Men Döwran. Düşündüm mi alak bolýar da. Bar. Seredan. Şimdi onda näme? Kliplermede başlaýar rap dünýäsinden. Gön giýip bereýin o. Klipden. Cilmi ile klipiniň mi? Aydymyna klip. Köpden köp. Bar. Köpden bar. Bar 2 3. Köp wagtyňyz bar. Näme bolýar? Boş wagtyňyz bar diýä o. Kana gel kallar başymy men seniň ýanyňa. Zalim mi ya? Galym ne günler? Galym diýem, zalim diýem. Zalymam diýe dämi? Galym ne günler? Salyan zalim. Şu yerden geçelim diyor. Şu yerden geçin. Prosmotorda görülmek. Son meňe görülmek elläme gelmedi. Bildim prosmotor son niýe? Ne boldy?